Bu gapdaldanam girip bu. Işleýäsmi? Bol başla. Baýahyly. Essalawmaleýkim mähriban adamlar. Salowmaleýkim bize tomaşa edýän gadyrdan ildeşler, bagtyýar watandaşlar. Ine bu gün ýene-de Rahat jan bilen Teswirlerden atly gepleşigimiziň on birinji sanyna başlaýas. Bu gün ýöne Mary şäherimizde ýerleşýän Bagt ýoly restoranyna geldik. Sebäbi okaýynmy? Aňyrda okap beräýeli. Aňyrda okaýalymy? Hemme zat tanyşdyrar adamlar. Gije diýmän, gündiz diýmän haýdap ýör. Şu gün nesip edenden bir teswire ýazýan bilemzok gelnejemi, gelinmi, aýal dogan indi ýaşynam bilemzok edil ol hem ýöne aýtjak bolýan zadymyz nesip bolsa şu toýda diýdiler. Toýda tutmakçy bolýar. Dogry dälmi Mekan jan? Bäş gezek ýazypdyr-da. Bäş gezek. Äl hasapladyk-a gördük. Özem aglap, gülüp, Hawa, ýalbaryp. Gaýrat edäýiň diýip, şunýaly smaýlik ugradyp, aglap duran smaýlik ugradyp. Bizem bir nemeräk adam-da. Ýüregi ýuka adamlar näme? Jogap bermän gelibilýäs-de. Ýekeje boş günümiz bar, şonda-da işläp ýörüs-de. Allajan, siziň janyňyz sag bolsun, siziň üçin ýörite biz hyzmatda. Arka tarapdan baraly. Göräýmesinler. Göräli. Bular bir tanaýmasyn, bulara gelýär diýýändir. Ýör. Ýörite. Galýar. Hawa. Şu toýda diýdiler häzir görelim. Salam aleýkum. Salam aleýkum. Hemme. Oturyň. Hemme kanjan. Şol Allap meni arka tarapyndan eltip barýar. Köp bilýär. Ara hemme restoranlary bilýär. Gowular powurlar tarapdan barýarsa, näme iýjek bolsaň arka. Gel. Salam aleýkum. Salam aleýkum. Otur. Geldik. Toýda tutdular o meni. Şu Haçan şu teswirlerde ýazypdyrlar. Hawa, ha. Şu toýda aýal doganym diýen, meň ejemem kakamam ýok diýýär-de, ýaňy düşündirdim. Indi şu taýda aýal dogan toý edýär. Häzir öz teswirini okap berýär. Mekajan, nesip bolsa. Onsoň aýal dogan aýdymy aýtsaň bolýar. Şony şony iminle sen ýanyňa çagyryp aýtdyrjak bolýar. Ýazan kommentariýany okasak adyny aýtjak gel özi bilip gelýär. Gelýärmi? Gelýär. Serediň. Sen niýe nemäňi ber mulara. Boldy. Gaýratly diktofony bar eken, iki sany mikrofonly. Hawa. Şol diktofony arassa ses ýazyp berýär. Şony. Boldy. Salam aleýkum. Nesip bolar. Üýtgeşik zat şu. Salam aleýkum. Ýyldyz çykawmy? Ýalbaryp gaýrat edäý diýip, hä, bar-a, jogap bermedim. Intriga döretdim. Hawa, bir geçsin. Başda gördüňizmi, şu Rahat Gurbanow şu kysmady görmese jogap bermeýän bolsa. Gowmy? Şunuň bolup biler. Hawa. Nesip bolar. Ine Batyrjan men häzir nesip bolsa aýal dogan aýdymyny aýtdyrmakçy. Hany göreli bamka şol adam. Nesip bolsa. Batyr Muhammedowyň Teswirler atly gepleşigine girip, myhmanlarymyza söz geçirýär. Mekan Serhipan bilen Rahat Gurbanow. Rahat Gurbanow. Ine bular tüweleme ýörite Batyr Muhammedowyň öz saýtynda Teswirler üçin teswir goýuş diýip bir gepleşigi bar. Şol gatnaşyjylar Mekan başlady. Atanjan spasiba. Rahat soraň bir mikrofon ýetenok indi iki mikrofon ulanmaly boldukda. Essalawmaleýkum hormatly bagtdan paýly söýgüden serpaýly dabaramyza gatnaşýan hormatlanýan myhmanlarymyz agşamyň haýyrly bolsun owadan türkmen toýlarynyň gutly mübärek bolsun ýörite teswirlerden gepleşigimizde bäş-alty sany kommentariýa ýazanlar bar Rahatjan häzir adyny aýdamzok ýöne ýazan kommentariýalaryny okap berýäs. Özi düşünip gelmegini haýyş edýäs. Kim şu wagt bar öz ýazan zadyny tanasa adyny tutjak däl. Ýazan zadyny tanaýada gelibermeli. Garaşýas dogry dälmi? Hany men aýdyp bereýin. Ýazan teswiri. Şuny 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 goýar. Batyr Muhammedowyň kommentariýasynda ýazylan teswirler şu toýda myhmançylykda özem otyr ekeni. Şol kim o ýazan sms-lerini bilýän bolsa şu sahna gelmeli. Adyny aýtma ýöne. Men doganym Guýyjy şoňa Batyr barýa ekeni. Salam dogan ýanyňda çagyryp şol doganym diýen aýdymy Aýdyp berse arzuwyma ýeterin. Adynam ýazypdyr haýyş edýän arzuwyma ýetiräýiň garaşýan size ullakan umyt bilen janyňyz sag bolsun Allajan diýibem şol aýal doganym ejemiň kakamyň jigimiň doganymyň ýerine duran şol meň Hiç zadym ýok ýetim men ýöne Hudaýa şükür ýoldaşym bar üç sany oglum bar Allanjana döneýin maşgalam agzybir maşgalam bar ýöne ekeje arzuwymda şol batyr meni aý adam tutup ýanyna çagyryp gutlap şol aýdymy aýdyp berse men begenerdim başym göge diräp diýýär barmy şol Seline Seline Wagtymam bolmady meniň adyňdan habar Menä ýetişip bilemok Belki sen ýöräp gelersiň Ýöne maňa pyrat bolsa Belki sen aýdyp bilersiň Aýal doganym ýok. Mährem doganyň, Seniň jan etgen doganyň, Naçar doganyň, ejiz doganyň, Hemmelerden eziz. El çapýar. Eýse, biziň hemme ýaglygymy deňiz. Berekella. Berekella. Ýa, nege Gözünden salyp ýaş. Indi şaýda mähriban doganjygymyz Batyr Muhammedowdan haýsy arzuwlar, haýsy aýdymlary diňlemeklik isleýäňiz? Şu ýörite ajaýyp dabaramyzda biz myhmançylykda haýsy aýdym? Ýekeje arzuwym şol doganym diýen aýdym aýdyp beräý. Arzuwyňyza ýetensiňiz-ä. Janyňyz sag bolsun. Öýkeläbem ýazdyňyz, smaýligem ugratdyňyz. Gaharyňyz gelip bolýar. Janyňyz sag bolsun. Şonýaly haýyş edýän smaýligem bar. Gözünden ýaş damyp duran smaýligem bar. Doganjygymyzyň göwnüni ýykmaly ýörite toýuňyzda myhmançylykda. Janyňyz sag bolsun doganjygym şu Tesirlerden atly täze ýyl başlan gepleşigini görenler bar bolsa janyňyz sag bolsun doganlar görsünler baha bersinler şu gepleşigimiziň maksady Adamlarda şeý bir geňeşi gözýaş akdyrmak gözüňden diňe sogap gazanmak şallar diňe şol nesip etse gepleşigimiziň maksady. Emine doganymyz arzuwym edip beräý toýuň uzakdaky başyna. Özüňde şu wagt bir täsir bolandyr onuň. Näme aýdasyň gelse içiňdäkini aýtmaly. Şu gün diýilýän gün doganjygym. Jahan, aýal doganjygym. Mekan ýakynrak tutaý. Uzak ýaşa şu gün doglan günüň. Şu arzuw etdim-dä şu zatlar bolsun diýip. Ana gutlaýan ömrüň uzak bolsun. Mydama ýanymda bol. Golladym. Aýal doganym bagyşla Gatnap toý dabaralara Wagtymam bolmady meniň Halyňdan habar alara. Menä ýetişip bilemok, belki sen ýygyrak gelersiň, ýöne maňa pursat bolsa, ilki sen ylgap gelersiň. Menä ýetişip bilemok, belki sen ýygyrak gelersiň, ýöne maňa bir zat bolsa, Ilki sen aglap gelersiň.